Yine de yine ağın. Haksız veren yine kadırdan kaçışa deydiler. Sadağın olayın yine. Ben hafta 100 gedep yadıptım öňem. 101. gedep yadayın yine. Yine de kalama almağa ele. Mecbur etti meni bir elhen çurdum. Deydiler. 3 oğul, 3 kıyızlı ele. Bir yerlerde haram edipdir şugul. Vaka olup duruluk bir yerde. Yöne farkın emi. Yakın mı uzak. Perdentlen eneni terk edenliği enen olsa. Haram edönlüğü hak. Men bunu yazmadım belli bir yerde. Yazdım türlü yerde. Bölük mü bölük. Öydü, yollu, düştü. Madaristanlı inni olsa. Başını cemlemek gerek. Altı sahanı çağa demmeren yürüp. Görmeyenler olurdun bir demlik vefa. 10 aylap yatıptır kedelhanada. Tep pencere bakıp. Ketide kapa. 10 ayda 3 gedek görünüptür 3 kıyız. Erkek göbek güllen gelmeyendir hiç kim. Ayağa kalıptır. Ekitmeyendirler. Yağnağın deyip suuttan geliptir hüküm. Bir kıyızı yağnağıptır. Onu ekidip oğulunun işine geçiptir taşlap. Ne etaja çıkıp biliptir. Ne oğlu yukarıdan düşüptür aşağı. Soyurdu. Soğuktan gataptır yine. Niçin dereceye düştün sen ahlak? Vaka ne makal? Nire de oluyor? Deyip bana soru veriyorsun yine. Nire de ne makal? Ne farkı var? Yine hem yerde değil midir yine? Yine amsaniyedim tutuş geleceği. Hem şuni. Hem ehli geçeni. Ependen mümmena inermiş alsam irden birce ağlı daydan yiyeceğini. Tercüme ediptim Resul Şakiri. Matem müreninde dağılan içeni. Ne suratı sonkuden daydıptır Resul oğlu ağırtmağın yiyeceğini. Ne sur olmasa da benim amatağım. O şu yazman çağırsa da saçını. Şu sözlü. Onun en son kuseri. Yalnız koşup ağırtmağın yiyeceğini. Sonlarım barıp Madaristan'a bağırma kap koğulu döndü içimi. Hiç çıkayan yağlı könemalardan ağırtmağın yiyeceğimi. Yolunla aylanıptık bilece. Akkırani, kangalini, teceni. Belki ödüm duyman ağırdandırın, yönü duyup ağırtmağınım yiyeceğimi. Elimden gidenle ilkince söyleyeyim. Kurun bir elimde baştan geçeni. Yenem bir ağlaptı. Dine men şonda bir çığırık ağladıp dinleyeceğimi. Şondan başka bilip ağırdan olsam, ya ağırdan olsam birce saçını, oğlum men günahım ötmedik olsa kaydıp berin, razı edecek diyeceğimi. Yok yok, ol mümkerem razı deyipti, sonum gitti, boşatmalı içeri. Şimdi gördüm, bu sidet yanağımı ağlatmağın diyeceğimi. Bu vesiyetten vesiyete geçip, kavuşup bütün dünyanın oğullarını altıklan dilinden çoğuluğa yetip, sensin yoğulukların bağırlarına. Hava, 3 oğullu, 3 kıyıklı yeni. Göğsünü bitirip 6 yaprağı, olur sarıltman, öyle sarıllı, şunem girmeli yine toprağa. Vaka ne makal? Nerede oldu deyip bana soru veriyorsun yine. Taştan yakında ne mi farkı var? Yine hem yerde değil midir yine? Kaç bir kenarımı, Volvo yakası, murhapçıl gözümü, yoktur tapavut. Altı bağlasına uzak yaş dilep. Kavristana var ya, yeneli tağı. Tağıdı yürgülür götürüp var ya. Yine burnu çapık ortanca oğul bir minut götürdü.
derrew götürmekçi bolsaň täzeden ol diýenlik bir goja ýygyny itdi, taby dowam etdi. Ýoluny ýene alty köşegine uzaklaşdylar. Soňky öýüne barýa ak saçly ýene. Ben näre dokýas, ol ýaşdyr. Bir ýol bilen barýa iki kontrast. Oýlandım, ölçerdim, çykmady başym. Köpüm kırasmy, inen kıras. Enäni baýdak dep götürüp barýas. Näçe belintlige galdyrdygymyzça göýe daşlaşýan balalaryndan agramatyp ýere çökýärdi şonda. Tabydyň ýerine gözler çökelli. Göýe akyp barýan gara derýa. Ene bolsa şol kelleriň üstünden balalarını ömür dilep barýar. Ol ömür dilýär. Ben naliş etmez. Bizim düşünjämiz ters gelýär ene. Ýere aýt. Perzentler biýüne bolsa, onu kimin münäsipäti güne? Belki hol barýanyň günäsidir ol. Ol ene hakyny damagyny ýyrtyp, goşular okýar. Inesi bolsa, hidayet kalhoş ýyrtyk. Belki hemmemiziň günämizdir ol. Negerem märekäň içinden dartyp özümi süýrekläp çykarmalydyr. Megerem mendirin hatarda artyp. Birdenem märekäň hataryny pertip wazlap geçip gitdi nolky maşin. Görünüp gitdi. Kara tumşuklu adam süýnüp gitdi limon renkli maşin. Megerem şol tumşugy ýazgarmalydyr. Akbalyň ak tumşuk bermäni üçin nälle 10 ýyl odul jaýlanan enen madaryny bir gedek görmäni üçin. Şol enen madaryny gördük biz bir gün. Ortada çöküpdir. Kapitany hil. Oňşular da edip geldiler şu gün. Beýik oğlu işden goýmadyk üçin. Aýlanyp görmäge madarlaryň üçin wagtym ýok diýenmiş çinovnik oğul. Ey ansap, niye hili serhede yettin? Şeýle nadanlary boğýada boğul. Tabydy götürüp barýady millet. Şäheriň küçüjik köçesi bilen. Koşulan koşulýar. Koşulmadygym. Hoşlaşyp barýady gecesi bilen. Köçäň orunyna çar saçly adam. Import pijamaly, import köşkli. Göýe ýüzde import meňzep Mereka bakyp durdurlar owşly. Ýaşylary öýläniň bäri ýerinden güjüňläp haýwatly derejesini tugulma. Bir garny bilen bekläp dur şäheriň bir köçesini. Öýde bolsa mundan 7 ýyl odul berip ýörgenleriň könejesini yer ýok diýip onu togly jaýyndan ketege göçürdi öýdejesini. Şondan bäri onuň habary bardy nihe şo ketekden ne ejedinden ýagnan puly bolsa haram halal agıpdy amanat depderjedinden. Megerem şolardyr. Ýagny bildiris. Adam kärçiligin kerheden bodup, nevis kuştun oynap, kellämiz gydyp, kaspardan udup, karpap pudup, ansağı basılap, vujdany çydyp, ol gyzyny sogulmagy derek, onuň bodulmuduk ahlagyn bodup, nehe enemizin ahwalyny sorap, ne de iki barmak esselam ýazyp, hawa okup bildiris. Ene bildiris, hasret getirýänler müňlerçe ene, ben ilkinji nusku. Perzentler bolsa, Haperkadan geçen ikinci nusku, ikinci güne. Megerem şeýledir. Şonuň üçindir. Altı walasynyň ötüp günäsin, müňleriň günäsin ötmeýänligi şöhrenme parazatly enäsin. Megerem şeýledir. Uşak günäden halasel bolsa-da bu juwan nesil senden görün zadyn öwrenli çağı, öwreden zadyna jogap bersensin. Atadan hannaslyk öwrenen ogul bolup atadan da beterre hannas enesini ketege göçürer ertir.
Özüňem ketekden bolmarsın halas. Hawa bir şeyledir. Bir an körü birdedir. Şagany näletleme bez. Bu nämedim asıl nuswatda oýlanır niýsen ene gulagas. Ýalypdym. Nesillen günä sapdy. Ölmeli adımdan çıkan eken tas. Biyahlap ullun günä sapdy. Oýlanır niýsen ene gulagas. Ene gulagas. Şu şoýunny men nälle enelen paýhasy goşdy. Şeýdülen döredi ene bähminden. Yazması kıyın düşen. Yine bir hoş.